Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, merdana watan goragçylary. Gepleşigimiziň başynda asudalygyň saýasyna, parahatçylygyň goýnuny, iri watanymyzy beýik özgertmeler ýoly bilen anamly öň alyp barýan ýaşlar biziň başymazdan işlerimizi dowam etdirjilerdir diýip belleýän gahrman arka dagymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirýän ýaşlar watanyň daýanjy diýip türkmen ýaşlarynyň alyp barýan işlerine iri watanymyzyň ýagty geljegini görýän hormatly Belent Serkerde başymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, Belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edip dost sogonlyk Serkerde atly harby gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýas. Hormatly watandaşlar, merdana watan goragçylary, anha bugünkü günü iri watanymyzda ýaşlara okumagy, döretmäge giň mümkinçilikler we şertler döredilýär. Anha şu döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türkmen ýaşlary bolsa, bugünkü günü halkara derejesinde geçirilýän, şeýle hem ýurdumyzyň çäklerine geçirilýän bäsleşiklerde bayraklar onlara beýdigiderli münasip bolýarlar. Anha halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda hemişelik bir taraplygymyzyň şalyny 30 ýyllyk bayramçylygynyň öňü siratyna dürli urlarda tapawutlanan ýaşlara Türkmenistanyň magtumulatna ýaşlar guramasynyň döredilen güni münasibetli Türkmenistanyň ýaşlar bayraminyň eýesi ýen hormatly ady. Şeýle hem hormatly Belent Serkerde başymyzyň şat erpaýy dawaraly ýagdaýda gowşurly. Biz hem gepleşigimiziň bu edek sanyna Türkmenistanyň ýaşlar bayraminyň eýesi ýen hormatly ady. Şeýle hem hormatly Belent Serkerde başymyzyň şat erpaýyna münasip bolan watan goragçylarymyz bilen taýýarlanan söhbetli hem şekilli görnüşleri size yetirer. Biz ýaşlara iri watanymyzyň geljegini gurjular hökmünde garaýar. Belent maksatlary ýetmekde ýurdumyzyň ýaş nesillerine aýratyn bil baglaýar. Ýaşlar watanyň daýanjy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly watandaşlar, merdana watan goragçylary, biz gepleşigimiz söhbetdeşler arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Serhet institutynyň harby gulukçysy, Türkmenistanyň ýaşlar bayraminyň eýesi kapitan Batyr Galyjew. Ýoldaş kapitan, şat erpaýyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Gahrman arka dagmy, men watanymyzyň güýç kuwaty, abray mertebesi, hemde beýik gelje bolan ýaşlarymyzyň alyp barýan işlerine ýokary baha berýär. Sebäbi ýaşlar halkymyzyň daýanjydyr diýip ören jaýdar belleýär. Anha hut şu nukdaý nazardan bolsa, iri watanymyzda döredüçilikde, sunwatda, alymda, bilimde, sportda, başga da bir näçe uğurlarda ýaşlarymyzyň gazanýan üstünliklerini alyp barýan işlerine gahrman arkadagy gahrman Serdarymyz tarapyndan ýokary baha berilýär. Siz hem baky bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk şany toýuna barýan günlerimizde Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi ýen adamy nasip bolmaňyz. Şular dogrusyna öz ýürek duýsanjyňyzy bile tomaş etýän illeşlerimiz merdana watan goragçylarymyz bilen paýlaşdylar. Başçysyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman Serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýaş nesiller olaryň saglyşykly ösüşi we saglygy, döwrawap bilim terbiýe almagy, hunar öwrenmegi, almy we dörejilik işleri bilen meşgullanmaklar üçin zerur şertleriň döredilmegi barada kalada döwlet siýasatymyzyň ileri tutulýan urlarynyň birine öwrüldi. Ýaşlaryň arasynda dürli almy we dörejilik bäsleşikleriň, halkara maslahatlaryň, forumlaryň, sergileriň geçirilmegi, olaryň almy we dörejilik üstünlikleri ýurdumyz tarapyndan ýigderli höweslendirilmegi munyň aýdyň nyşanydyr. Anha maňa hem Türkmenistanyň magtumulatna ýaşlar guramasynyň döredilen güni münasibetli içer we daşar siýasatymyzy wagt etmekde, edebiýatda, sunwatda, owa hojalaryna, sportda, bilim we terbiýeçilik işlerine ýokary dörejilik başarnyny hemde işçiligini görkezden ýaşlar bilen bir hatarda Türkmenistanyň ýaşlar bayraminyň eýesi ýen hormatly ady, hormatly Belent Serkerde başymyzyň şat erpaýyna münasip bolmak bagty meýesser etdi. Men muňa ören beýen ýaryn buýsan ýaryn. Munyň üçin
gahrman arka dağımyda, arkadagyly gahrman serdarmyda egtilmez alkyş aýdýaryn. Bugun ýaşlar jemgyýetimiziň işçen güýji bolmak bilen dürli karda ihlasly zähmet çekip, alym bilim alyp, hunär öwrenip, watan goragyna durup, watanymyzyň ötüşlerine münasip goşant goşýarlar. Biz ýaşlar watan goragyna, alymda, bilimde, siýasatda üstünliklere ýetmekde, arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar şygaryny ýörelge edinýär. Arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar bu şygar kalbyna watan mukaddesligi joşurýan watançy ýaşlaryň ýürek kelamy. Bugun ýürek watan diýip joşurýan ýaşlar merdana pederlerimiziň atabeglik mektebini münasip dowam etdirip, harby mekteplerde, ýokary harby okuw jaýlaryna döwrewap harby ilmiň, harby sunuwatyň gazananlaryny başarjanlyk bilen ele alyp, ýurt goragyna polat galkan, sarsmaz gala bolup durjak watançy gerçekler bolup ýetişýärler. Şu ajaýyp pursatda özüm bilen bir hatarda dörejilik başarnyklary bilen Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýetdiň hormatly ady, arkadagy gahrman serdarymyzyň şah serpaýyna münasip bolan ýaşlary tüýs ýürekden gutlaýaryn. Ýaşlary watanyň dayanjyna deňäp, ähli mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarsa ömürleri uzak bolsun. Ýurdumyzyň ýagty geljegine görüp durilen parasatly işleri dowam bolsun. Köp sag bolun ýoldaş kaptan. Biz hem size hormatly beren serkerde başymyzyň ýaşlar watanyň dayanjy diýen çuň manyň sözlerinden ugranyp, eriz watanymyzda ýaşlar siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýän döwründe alyp barýan işleriňizde üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýs ýüregimizden arzu edýäs. Sag bolun. Alym bilim bilen watanymyza wepaly gulluk etmek beýik mertebedir. Ata-babalarymyz watany belent başlarynyň mertebe sahipdirler. Watan adamzat ömrüniň manysi. Jandan eriz, anamdan, agrardan, gudratdan dören, hakyň nazarynyň ata watan her bir insanyň kalbynda ebedi ýaşaýar. Anamly gollarda watan goragy, ömürdir, ykbaldyr watan goragy, döwrüň sam çyragy ýaşlyň diregi, belent terker dawasynyň sa eterleri. Öwüt ündew çeşmesidir, ýaşlar baky tesnesidir, sözüň çeper kestesidir, arkadan eserleri. Pederleriň anamyndan bekendir. Bu toprak biz üçin miras mekandyr. Ihlasdan, zekinen döwlet tapandyr. Watan goralçydy, belentde başlar, arkada serdarly, bahtiyar ýaşlar. Talip biz, anam biz, gayratdan doly, bakyny solukdyr arkada ýoly, belent serkerde başynyň şygary ýaly, diýar ýüzüne hak gowher gaşlar, Arkada serdarly, bahtiyar ýaşlar. Her tagzimda, her kasamda, garaşsyzlyk ykbalymy, her ykballa, her gadamda, garaşsyzlyk ikraramy, jiger janymyz watanyna, garaşsyzlyk ak ýolumy, dünýäň kudy seslerini, aýanatdyr garaşsyzlyk, peder ýaşan topragyny, dowamatdyr garaşsyzlyk. Jandan ziyat watanymyzyň owal ahir saýlan ýoly, ananşyp rahatlygy berkarar etmek hyýaly, giňden açyp bujagyny çagyryp dur sagy soly. Dostlugyk, awadanlyk, nysanydyr bitaraplyk, halkymyzyň ýürek sesi, şygarydyr bitaraplyk.
Mukaddis Serhedin gorowun saylan, Serhed institutunun talipleri biz, yaşıl tuğun öpüp, mert kasam eýlen. Serhet institutunun talipleri biz. Sport emramızdır mertlik yolumuz. Temizlik, kemillik sağı solumuz. Yemişlerde yaşıl tuğulu kolumuz. Serhet institutunun talipleri biz. Kamilin mektebine taplanıp, ılım bilim, hrucalyat batlanıp, medeniyetli, dincalyar şatlanıp, Serhet institutunun talipleri biz. Sanlı ulgum, interaktiv usullar, durmuşun gülle diyar, baltıyar dövrün, okumak, öğrenmek, kurmak, döretmek, geleceğe şamçıra, bedege ömrün. Hak hukuki gorugy var. Ilym zekin sorugy var. Yurdu dağı diregi var. Yaşlar watanyň dayancı. Batly gadam urup yaşıl tuğ bilen, harby yürüýüşlerden buýsonçly geçen, watan gorowyny ykbaly saýlap, baky wepadarlyk kasamyny içen, Serhet institutunun talipleri biz. Bahtiyar yaşlar bilen bizim halkımız bagtlydyr. Bahtiyar yaşlar bilen vatanymyz bagtlydyr. Bahtiyar yaşlar bilen döwrümüz hem dünýämiz bagtlydyr. Men Türkmenistan Serhed institutunun harby talibi Zübeyda Jumayewa. Eşretli eýamyň, döwletli döwranyň, güneşli günleriň hoşlugy, boşlugy bilen parahatçylyk ýörelgeleri dünýäge ýaýylýan halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyny Türkmenistanyň ýaşlar bayranyň eýesi ýa hormatly adam nasip bolup, hormatly belen serkerde başymyzyň şahser paýyna nasip bolmak biz ýaşlaryň gowunuşymyzy göge göterip, täze döredjilik we zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Bu bayrak ýurdumyzyň nuranda geljegi bolan ýaşlara bildirilýän beýik ynamyň dawaralanmasydyr. Çünki gahrman arkadaşymyz bizdiň geljegimiz däl, eýsem şu günümizde hem ýaşlar bilen baglanşdyrýarys. Her bir döwletiň beýikligi onuň ýetişdirip, öňe çykaryp bilen nesirleri bilen kesgitlenýär diýen jümlelerinde ýaşlaryň öz öňlerinde belent maksatlar goýmalydygyny ündeýär. Garaşsyz watanymyzyň ösüşlerini, döwletimiziň beýik geljegini türkmen ýaşlarynda görýär. Elbetde bugünkü günde täze döwrümizde şan berip, beder ýoluny nasip dowam etdirýän hormatly belent serkerde başymyzyň watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgelerine, milli däp desturlarymyza wepaly, ruhy belent, bilim almaga, hüner öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemala gelýär diýen jümlelerini ýaşlarymyzyň ýagty geljegi şöhlelenýär. Çünki pederlerimiziň ruhy seýen mukaddes ene topragymyzy, ata watanymyzy jandan söýýän, ılımly bilimli watan söýüji ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjüdir. Watanyny, il halkyny, ene atasyny ýürekden söýýän ýaşlar bolan halk kuwatlydyr, agzyberdir, bakydyr. Şahyryň köňül çüňün pynhan sır oklan biler. Umman düýbün oňadyr oklan biler. Bir watan, bir ygrar, bir ykbal bilen awraýyň owazaň dağlar aşmasy türkmen ýaşlary diýip belleýär. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen bugünkü gün türkmen ýaşlarynyň awraýy ad owazasy dünýä dolýar. Ýüregi öňe, öňe, ýaşlar bilen diň öňe jan watanym Türkmenistan diýip urýan gojurly ýaşlar dürli ogurlarda ihlasy zähmet çekip watanymyza şan, mähriban halkymyza şöhrat getirýär. Biz hem şahser paýynyň kalbymyza çaýan şoğlasyndan ruhlanyp, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýaşlar biz watan gorowçylary üçin döredip berýän ähli mümkinçiliklerinden peýdalanyp, döredjilikli zähmet çekip, eziz watanymyzy gülledi we ösdürmäge münasip goşant goşjakdygymyzy tüý sürekden ynandyrýarys. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Ýurdumyzy gülledi we ösdürmekde durmuşa geçiren döwletli işleri mundan beýläkem rowaşlyklardan rowaşlyklara beslensin. Garaşsyz, baky bir taraf watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň belent serkerde başçysyna golluk edýär. Pederleriň anamyndan bekendir. Bu toprak
biz üçin miras mekandır. Ihlasdan, zekinden döwlet tapandır. Watan gorugçysy belentde başlar. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Talyp biz, anam biz, gayratdan doly. Bakynysgolukdyr, arkadag ýoly. Belent serkerde başaýyň, şygary ýaly. Diyar yüzügüne hak gowher gaşlar. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Ma'u deňiz, ak gämilen hatary, dost eýleýär, günnowar gün watary. Deňiz serkedinne gorap watany, umman tolkuny dey kuwatly joşlar. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Iriz watan serhedinden başlanýar. Şygry kalba melheminden başlanýar. Bagtly eýýam aýdym bilen buşlanýar. O wada laýykdyr dürdäne huşlar. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Alybaýyn hüwür tutup özüne, sakdyr goragyny, gysy ýadyny, ganat bitir, göwün näkiz hadyny. Watanyň goragy, mukaddes işler, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Biz türkmen edermen, yurdun galkany. Esker biz gorayan, watan halkyny. Beýik anamlarda görýän bagtyny. Derkar bolsa geriljek, galkanday döşler. Arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Ey oğul fargadım, ora kendini, bu yol saylayanlar namart merdini, akbal şowlar tutsoň ata pendini, ak patasız maksat amala aşmaz, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. İl halka, döwlete, gursakda kasam, janyndan ileri boýular watan, beýik pederleriň ýoluny tutan, anamdan beýrelen buýsançly başlar, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Belenlik maksat ot sıçradyp göreşden, ýani hergi ýere degmez göreşde. Köňlü hyjy içire süňňi hyruşdan, wysal eder arzu hyýal düýşleri, türkmen ýaşlary. Hormatly watandaşlar, merdana watan waragçylary. Biz gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam etýär. Biziň söhbetdeşimiz arkadaly gahrman serdarymyz, hormatly belen serkerde başymyzyň şah serpaýyna, ýaşlar baýramynyň eýesi diýen hormatly adam nasip bolan Türkmenistanyň Serhed Institutynyň 5-nji ýyl harby talibi Ýolaman Meretbaýew. Ýolaman şah serpaýyňyz, ýaşlar baýramynyň eýesi diýen hormatly adaňyz gutly bolsun. Arkadaly gahrman serdarymyz, hormatly belen serkerde başymyz biz ýaşlara ýurdumyzyň geljegini gurjular hökmüne garaýar diýip juda jaýdar berýär. Anha hut şu nukdaý nazardan türkmen ýaşlary bugünkü günde sungatda, medeniýetde, ilmde, bilimde, umuman alanda dürli uğurlar boýunça halkara derejesinde şeýle hem ýurdumyzyň çäklerine geçirilen bäsleşiklerde baýraklar onlara münasip bolýarlar. Anha siz hem bir näçe ýerde halkara derejesinde olimpiadalarda, ýurdumyzyň çäklerine geçirilen olimpiadalarda baýraklar onlara münasip bolmaňyz. Anha şular dogrusynda öz ýürek buýsanjyňyzy bir de tomaşa etýän ýyllaşlarymyz merdana watan goragçylarymyz bilen paýlaşdyňar. Köp sağ olun başçyna. Ilm bilim bizim ýolumyzdyr diýip belleýän gahrman arkadamyz. Ömrüň manysyny dowamaty atly kitabynda ilmli bilimli ýaşar bolup ata watanymyza wepaly gulluk etmek beýik mertebedir diýip biz ýaşlara ulynan bildirýär. Bugünkü günde türkmen ýaşlary türlü derejesinde geçiren halkara bäsleşiklerde watanymyza wekilçilik etip üstünlikli çykyş edip ýokary netijeleri gazanyp garaşsyz döwletimiziň şan şöhranyny belende göterýärler. Inha hemişelik beýtaraplymyzyň 30 ýyllyk toýunyň bellenýän günleriniň öň syrasynda halkara paragatçylyk we anaşmak ýylynda Türkmenistan ýaşlar baýragynyň eýesi diýen hormatly adamy nasip bolup hormatly belen serkerde başymyzyň şah serpaýyna eýe bolmak biz ýaşlaryň göwnüşini göwe göterdi. Täze döredüjilik we zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Bu baýrak ilmli bilimli giň dünýä garaýşly döredüji ýaşlara bildirilen beýik ynamyň dawarlanmasydyr. Hormatly belen serkerde başymyz ilmli ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjüdir. Halkymyzyň belet maksatlary ýurulan nurany geljegidir. Türkmeniň döwletlik ýol ýörügesiniň mizemez mertebesidir. Baky dowam etdirdir diýip biz ýaşlara ulynan bildirýär.
kuwatly döwletimizin ölçülerini kämil watançy bilimli ýaşarda görýär. Bugun künde hormatly bilen Serkada başymyzyň taýys tagallasy bilen Serkada institutumuzda biz taliplara okumany, öwrenmäni, har bilimiň häzirki zaman gazananlaryny el almany giň mümkinçilikler döredilen. Bilim berilýän okuw otaklary häzirki zaman kompýuter tehnologiýalary bilen dogly abzallaşdyrylan. Biz hem merdana pederlerimiz nusgalyk göreldi edinip, gahrman arkadağımızın öğütlerini, arkadağı gahrman serdarımızın har watançylyk sargytlaryny yol ýörelge edinip, okars, öwreners. Geljekde garaşsyz watanymyzy gülletip ösdürmäge münasip goşarys. Bizi şular ýaly eşitli durmuşda ýaşadyp, bilim almany, okumany, hünär öwrenmäge döretip berýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımyza, hormatly bilen Serkada başymyz arkadağı gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımyzyň, hormatly bilen Serkada başymyz arkadağı gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başardyk bolsun. Il ýurt bähbetli döwlet ähmetli tutýan tutumly işleri rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolun ýolaman, biz hemtide ilmde, bilimde, döredüjülükde, okuwlaryňyzda üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Köp sag bolun. Anamly gollarda watan goragy, ömürdir ykballar, watan goragy, döwrün şan çyragy, ýaşlyň diregi, bilen Serkerde başynyň şa eserleri. Asmana kepderi kanatın yayar, azudoluk yurdu dünyanı uçayar. İnsaniyeti cevizliğe çağırıyar, arkadağın büyük eserleri. İnsaniyeti cevizliğe çağırıyar, arkadağın büyük eserleri. Şar taraftan yağar dostluk salami, büyük halkın arkadağı serdari. Hoş meyillili dovamati dovami, arkadağın büyük eserleri, kahramanın büyük eserleri. Vatanın şöhratly tarihi vardır. Dana Prağynyň tarihi vardır. Şuňa şançyra geljegen urdur. Bilen Serkerde başynyň şaýerleri. Yaňlan ýar taliplaň joşgunly sesi, garaşsyz diýarym ýurtlaň seresi. Näkim paýhatsan ony her setirleri, arkadağın büyük eserleri. Näkim paýhatsan ony her setirleri, arkadağın büyük eserleri. Şar taraftan yağar dostluk salami, büyük halkın arkadağı serdari. Hoş meyilleri dovamati dovami, arkadağın büyük eserleri, kahramanlığın büyük eserleri. Şar taraftan yağar dostluk salami, büyük halkın arkadağı serdari. Hoş meyilleri dovamati dovami, arkadağın büyük eserleri, kahramanlığın büyük eserleri. Beyik döwlet, iziz ülke, dogduk depe asly mekan, ählejeti seniň ödüň, jan watanym Türkmenistan. Keremlidir ene toprak, keramatdyr ma we asman. Edermendir ogul gyýdyň, jan watanym Türkmenistan. Hormatly watandaşlar, merdana watan garawçylary, iziz watanymyzda ýaşlary halkymyzyň dünýä nusgalyk, insanperwer,
ahlak görelgeleri esasında watan tüýjülük ruhuny, şöhratly pederlerimizin wesiýetlerine laýyk derejede terbiyelemek döwletimiziň we jemgyýetimiziň hemişe üns merkezinde saklanýar. Hormatly beýlen serkerde başymaz, häzirki wagtda ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegini garaşsyzlyk ýyllar içinde kemale gelen ýaş nesiller düdýär. Biz ýaşlara ediz watanymyzyň geljegini gurjular hökmünde garaýar diýip biz ýaşlara uly ynam bildirýär. Biz hem ediz watanymyzyň bedewatly ötüşlerini ýaşlarda görýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyz hormatly beýlen serkerde başymyzda köp sag bolsun diýär. Gahrman arkadagymyzyň hormatly beýlen serkerde başymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, beýlen başlary aman bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna duşýança hoş sag bolun.